Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Biz ulgamda ýa-ni siz tomoşa diýäňiz. Türkmen wagtylerimizde ilkinji gezek ýaýlama edýän biz ulgamda atly sanly ulgam arkaly söhbetleşik getleşigimiz. Bagtyar halkyny bedew bady bilen ýatygaja alyp barýan gahrman adamyň janynyň sag ömrüň uzak bolmagyny tüýsürüňden ardy edip, siziň uradýan SMS-laňyz 05 55 gyta telefon beligimize gelýär. Özüm tet ýürütip biziň mihmanymyza uradýan SMS-laňyza, sowaly SMS-laňyza biziň sanly ulgam arkaly söhbetleşik boljak ýylly mihmanymyza biziň uradýan sowallaňyzy göne ýaýlym mihmanymyz hödürleýär. Onda mehriban tomoşaçylar, biz ulgamda atgetleşimizin ilkinji sanyna gatnaşyp, ilkinji bolup sanly ulgam arkaly ulgamda söhbetleş boljak mihmanymyz bilen tanış bolýar. O bolsa ýurda belli meşhur aýdymçylarymyň biri Söhbet Hatim. Onda mehriban tomoşaçylar 05 55 gyta telefon beligimizden siziň uradan SMS sowallaňyzy häzir sanly ulgam arkaly biziň getleşimizin mihmany boljak Söhbet Hatim bilen aratnaşyp çykýar. Yani ulgama girýär. Salam Söhbet. Salam. Gowgans. Saman oturanmysyň? Gowy. Siz näil gowmy? Sağ bolun bidem gowy. Diýme daýdymyz okmy? Yok, mene öýde otur. Söhbet, sizi biz ulgamda atdy gepleşimiziň ilkinji sanyna hoş gördük. Sağ bolun. Biziň 05 55 gyta telefon beligimizden ençeme sowalar geldi. Onu şu sowalara geçermi? Özüm gepleşimiziň dowamyny sanly ulgam arkaly size iletdi berjek sowallarymyz. Şol wagtyň özünden bir näçe şertlemeden bar. Bir gepleşimiz hasam bir gyzak gider ýaly. Siz hemmesine dogry we dogry jogap bermäk taýynmy? Men taýyn. İlkinji berjek sowalymyzy Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Cemal Muradowa ýollapdyr. Siziň dogulun günüňiz haçan we hepdäniň haýty güni bilýäňizmi? Men dogulun günüm 1989-njy ýylyň 20-nji sentýabrynda. Şuýda bir daýdym, oňçy şu arada teleýelimde bir gepleşip görüp oturdum-da, bir gepleşiň dowamynda şon ýaly sorak berilim birine şol dogly ýadyma düşenok. Şonu bir hili öz dogulun günüm haýty güne düşdük diýip gyzyklandym-da, şonu men anykladym. Şoň üçin men bilýän ony. Senin nama bilen ýa-da füýüşdiň tänem gördüň diýen. 1989-njy ýylyň 20-nji sentýabrynda, ýagny çarşembe güni dogulupdyr. 1 saat 8:00. Wagtyny bilýäňiz tüwelemi? Wagtyny ejemden soradym. Kabul edýäs Cemal Muradowa iletdi soraňyz jogary kabul edýäsiňiz umyt edýäs. Indiki sowalymyz şeýlere. Estrada aýdymçylaryň içinde öýdüňizi kime meňde diýäňiz? Bu sowaly Liverpool aýatynyň halaç etrafyndan maksat Ataýew ýollapdyr. Men özüme şu mail Halbaýew biraç özüm meňde diýen ýöne köp dostlarym Türkmenistan halk artisti Farahat Amandurdyýew meňde diýerler men. Mene ýöne bilmedim boly. Ýöne özüm mail Halbaýew bir kir meňde diýem kem diýen. Aýdymlaryny dinleýäňiz meýilsiň. Meýilsiň aýdymlaryny dinleýän käbir şol şekilli aýdymlary gidip durka Türkmen wagtyleriminde bir hile käbir hareketlerinde bir gözüm şeyde düşündü, bir hile meňde gitýän ýaly bolýan öyle. Düşünip ona diýmek öýdüňize meýil Halbaýew meňde diýäňiz, size tomoşa diýen siziň muşdoklaryňyz bolsa, sizi Farahat Amandurdyýew meňde diýen. Hawa. Bolýar, kabul edýär. Ilk sowalymyz Daşury welaýatynyň ýaşaýjysy Arslan Akmuradowdan gelip gowuşdy. O soragyda şeýle diýilýär. Eger siz sport boýunça dünýäň çempiony bolan bolsaňyz, ol haýsy ugur bolardy? Sorak eken. Kimiň soragy diýdiň gowans? Daşury welaýatynyň ýaşaýjysy Arslan Akmuradowdan gelip gowuşdy. Sorak Arslan. Dünýä çempionyny bolan bolsam, men özümi sportyň futbol görnüşi boýunça futbol oýny ol toporlaýyn oýun ahary. Sportyň futbol görnüşinde de metel dünýä çempiony bolsaň, her bir şo topora gatnaşan futbolçy hersine aýratyn, sen dünýä çempiony diýilen medal gowşurulýar. Ya düşünikli kabul edýär, elbetde futbol görnüşinde mekilikde de toporlaýyn oýnamak ukyby hökman gerek. Sen özüň bilmeliler, toporlaýyn oýnan bilmeli. Futbol boýunça diýip kabul edýär. Köp sag bol. Indiki berjek sowalymyz şeýlere. Ony Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy Akgözül Atmaradowa ýollapdyr. Ýagny eger siz
aydymçy bolmadyk bolsaňyz özüňizi haýsy kärde ýani hünärde görerdiňiz. Eger aydymçy bolmadyk bolsam, öz isleýän kärime aýtmam bolýandyr ha. Bolu. Men kosmonawt bolarym. Tuoleme. Ona älim hemratyna uçuşa giderdiňiz ha? Bir ýere bir daşyndan görerim mele. Diýsen gowy jogap. Özüm käwada iştilýän jogaplaryň birde kosmonawt bolmak bolama diýsen gowy. Özüm wajyp o jogap berdim. Gorkmardyňyzmy? Elbetde gorkardym. Ha beýiklikden gorkmak häsiýetim bar. Ýöne giderdim gorksam. Bar ya. Ona ýa-ni aýdymçy bolmadyk bolsaňyz diýdikde, bu sowal ýene goşma jokumynda men özüm berýän. Aýdym hakda durup geçdik. Aydymçy elbetde biz bilýär maşgalaňyzam, sonuň öýrejiligi adamsy, mähriban, qaýkyňyz, halipaňyzam elbetde aydym aýdýa, sahnalarda da çykyş edýär. Ýani aydym hakda aýdymyzda siz öz ýerine tiren aydymlaryňyň içinde haýsyny has goýup görýäňiz, haýsy halyaň, elbetde olaň hemmetin halyaň saňa diýene, meselem soňkwat diýer ýa-da elmedama hingen görýändiňiz içinde öz ýerine tiren aydymlaryňyzdan haýsyny has goýurýaňyz. Bu soru sen sorum, aşka şekerin ýaşaýjysy gowanç melaýyn. O edilýär, biz ulgamdaky alyp barjyň soru. Elbetde her kim hem öz aydymly gowarýandyr, aydym bolsa istenlik öz bir eseri bolsa gowarýandyr, ýöne hawa içinde täzerak ýadylan aydymlaryň içinde meselem unutup bilmen ýa aydym has özüme ýakynrak görýän gowarýan. Onu dinleýişiňe diýäli mähriban tomaşaçylar, biz ulgamdaky gepleşimizden mihmany söhbetiň beýanyçy ýalyp bir näçe aydymdan gowarýa, unutup bilmer, maňa bakan aydymada bakar ýöne gel ýene de ýatdaly unutmaz ýaly, unutup bilmen aydyma gelin bakalyň, ha? Şeyden hele. Ona gel unutmaz ýaly, ýene aňymyzda galar ýaly, biz ulgamdaky gepleşimizden şu ýerine, gepleşimizden mihmany söhbet hatypyň ýene temegine unutup bilmen şekilde aydyma Tomşa diýet, biziň bilen galyň, biziň bilen ulgamda galyň. Sığınok yüreğim kursomu, diňe sen bilen pursadymy, dolanasym geldi ýarynam. Ýene gelmeň isledim ýanyma, ýarym meniň anyma, saňa bagly bu kalbyma. Seni unutup bilmen, yüreğim unutup bilmen, ýene de tutup bilmesem ellerimi. Seni unutup bilmen, yüreğim unutup bilmen, ýene de tutup bilmesem ellerimi. Hıvısım yok sensiz hiç sana, söylenim men bu dünyada. Diňe sen hakda bar pikirlim, düşünüp bilemem köne bolsa da. Hana aýtsana gel bana, sana ýatmy geçenler. Seni unutup bilmen, yüreğim unutup bilmen, ýene de tutup bilmesem ellerimi. Seni unutup bilmen, yüreğim unutup bilmen, ýene de tutup bilmesem ellerimi. Seni unutup, yüreğim unutup, ýene de tutup bilmesem ellerimi. Seni unutup bilmen, yüreğim unutup bilmen, ýene de tutup bilmesem ellerimi. Seni unutup bilmen, yüreğim unutup bilmen, ýene de tutup bilmesem ellerimi. Seni unutup bilmen, yüreğim unutup bilmen, ýene de tutup bilmesem
ýaly owadan şekilli aýdymlar owadan owazy aýdymlaryňyň dowamatynyň dowam bolmagyny howunyň köp bolmagyny ardy edip sowallamada geçäli. Dowam edýäsmi? Dowam edýär. Bolýar. Indi sowalymyz şeýlerek, ýagny Aşgabat şäheriniň ýaşajysy Merjen Ataýewa uradypdyr. Haýsy dilleri bilýäňiz we şu wagt gyzyklanýan dilleňiz barmy? Bilýän dillim elbetde öz ene dilim türkmen dilini bilýän, rus dilini bilýän, awa ingliz dilini bilýän näme gatrak diýdi morýöne düşünüp bilýän. Özüňize gerek mukdarda bilýäňiz. Sözlük bilen sözlük arkaly düşünüp bilýän. Bolýar, köp sag bolun. Indi sowalymyzam şeýlerek, o sowaly Amar welaýatynyň ýaşajysy Begenç öwedip ýolapdyr. Gök we miwe önümlerinden iň halýaňyz we näme üçin? Bah, gowy sorak berdi ýylysymyz. Owanç. Hersinden birini aýda jogany. Owa. O gök önümlerden yer almany gorýar. Bilem oksany istenlik bişirilen ýagdaýynda gaýnadylsa-da, meselem gowurulsa-da, ýa-bir köýde oda bişdi-de, şu yer almany men hemme gowurlaryň içinde gowurýan. Miweleň içinde de iň gowurýanym alma. Täbi vitaminlere baýda. Bolýar, dowam edýär. Söhbet indi sowalymyz şeýlerek. Bu sowal Ahar welaýatynyň ýene Göktepe tarabyndan Enegul Bayriwa ýollapdyr. O sowallam şeýlerek. Söhbet sizi biz aýdymçy we artist hökümine tanaýas. Bulardan başga başarýan hünäriňiz barmy? Hawa birazrak duta sadurany çalyp bilýän, milli sadurlarymyz bolan, gitara sadurany çalyp bilýän. Ýöne edil bir kämillik derejede däl, hünärmen hökümine däl çalyp bilýän, başym çykýan. Bolýar, köp bolun. Indi sowalymyz şeýlerek, gyzyk sowallaryň biri Ahal welaýatynyň Akbuda etrafyndan Aýgül Berdiýewa ýollapdyr. Ýagny eger siz gün tertibiňizden bir zady aýryp bilýän bolsaňyz, nämäni aýrardyňyz? İstenlik zat girýär, şoň gün tertibinde näme bolup geçýän bolsa da orada. Günlük edýän işleriňizden, edýän hereketleriňizden, edýän işleriňizden bir zady aýryp bolýan bolsa nämäni aýrardyňyz? Ýatma aýrardym. Ýatma aýrardyň ha? Ýatyp köp işlerdim diýäňizmi? Yo, umumyň ýatmalar. Aýryp bolýan bolsa ýöne. Aýryp bolýan bolsa, oňa ýeter saat barmy? Bolýar. Illik sowalymyz söhbet şeýlerek, şu wagt Gahrman Kadamyň döredip berýän sany ulugam arkaly biz söhbet hasymy, ýani söhbetde öz öýüni, çaý başynda bizi bilen sany ulugam arkaly ulugama çykyp getýär taýanýat we ýene şu sany ulugamyndan peýdalanyp biz ýa-ni ýazga başlamakak sizin tanaýanyňyzyň birini dol adyny aýtjakka, tanaýanyňyň birini jaň etdik. We söhbetden häzir söhbetde şol jomyny aýtdyk. Hemde söhbetde berip biläjek sowalyny soradyk. O sowalyny biz ýazg etdik, ýöne sesinem üýtgetdik. Häzir siz ilkili, şo sowaly kim berdi? Hemde şo näme tanyş, size tanyş ýöne. Sesde hödürlejek sowalymyda, ýani sowalyňyza jogap bermeli we şoň kimdiňi tanajak bolmaly. Men taý. Siz taýmasaňyz sowal şeýlerek. Salam Sehwet. Men size berjek sowalym durmuşda iň ýakyn dostuňyz kim? Sowal düşnükli bolsa tapawdy ýok. Kim berip biler? Setinden tanadyňyzmy? Iň ýakyn dostumyň biri berip biler ony men pikirimçe. Ýerli soragyna jogap bereýin. Aha. Durmuşda iň ýakyn dostum kakam diýip hasaplanýar. O sowaly berip biljek dostumam, olam ýakyn dostumyň biri Ahmet Atajanow mukaddiýan. Kabul edýär söhbet köp sowal diýmek, mehriban kakaňyz, mehriban pederiniz ýakyn dostuňyz. Ýanky sowalym Ahmet Atajanow berdi pikir edýäňde. Olam iň ýakyn dostumyň biri. Aha. Onu size şu sowaly beren sizin tanışyňyzyň hakyky öz sesini eşitdirýär. Şonu tanarsyňyzmy? Salam Sehwet. Men size berjek sowalym durmuşda iň ýakyn dostuňyz kim? Tanadyňyzmy? Ýene bir ýere dinledi-de. Bolýar.
Salam Sehwet. Men size berjek sowalim. Durmuşda iň ýakyn dostuňyz kim? Salam Guwan sen. Belliňiz bizem şol sowal ýürüte berdik. Näme üçin? Sebäbi Ahmedy jaňam etdik. Ýöne Ahmediň berajak sowallaryny aýryp ýürütse hödürledik. Bulaşdyrmak üçin sizi. Onda näme? Sehwet ýene häzir size ýürüte 055 Gıyka telefon bilgimide gelen sovallar, yani sizin muştoklaňyzyň iýeren sowallary bilen gepleşigimiz dowam edýär. Innik sowalymyz şeýlerek. Bizi maşgulaňyz bilen tanış etdiňiz. Bu sowaly Balkan vilayatynyň Türkmenmaşy şäheriniň ýaşaýjysy Maýa Hakberdiýewa ýollapdyr. Mümkin bolsa. Maşgalamda 7 adam var. Kakam, ejem, gyýjygym, gelinim, Kısansağım oğlum var. Para böyle. Köp sağ olun Sehwet. Inniki sowalymyz şeýlerek, o sowaly Liwak vilayatynyň ýaşaýjysy Gözel Aşyrowa ýollapdyr. Maşgala hakda geçemizde şagaňyzyň aýdymçy bolmagyny islerdiňizmi? Eger başga hünär haýlasa nähili garaýaňyz? Elbette o çağırlımın biri aýdymçy bolsa men begenerdim. Başga hünär haýlasa ýöne öz saylan kärine urukturardım dogry. Tugalama. Ýöne özüňiz aýdymçy bolsa size has ýakyn bolar, has begenerdiňiz. Begenerdim. Inni bir sahifamyza geçärik. Has biziň gepleşimiz hasam bir gyzykly bolar ýaly hemde siz hem aktör hem aýdymçy ökümine tanaýas. Inniki şertimiz nähili? Ýürüte şertimiz bar gepleşimiziň dowamynda bir wakany dowam etmeli. Men size häzir bir wakany aýdýan. Meselem nähili? Öňüzden işe çenni siz barjak bolmaly, ýetjek bolmaly wakaň bilen. Ýöne men size şo işiňize ýetirmejek bolýan. Bize belli bir wakany aýdýan. Siz iki sözlen bilen nire ýetgen için aýtmaly. Men soň şo wakany size ýetirmejek bolup ýoluňyzy başga ýere düşürjek bolup men dowam edýär. Gerekleşýärse Düşündüm. Ona siz taýynmy? Çykdym meýden juan. Onu günnelik tertipde aýdyň, ne siz öýden işe çenni. Näme hereketler, ne öýden çykjak bolup durdyň. Şonu siz başlaň iki sözlen bilen. Men soň iki sözlen bilen dowam eder. Men şu gün ir säher turdum, ýuwundum, ardyndym, eşiklerimi geyip ulagma düşdüm. Ulaga baramda teretsem, açarym öýde galypdyr. Gel şu gün wagtymam ba, awtobusly işe gideýin diýip durulga bardym. Dowam eder. Awtobus durulgasyna bardım. Telefonumu açdymda internet üstünden fanly ulgam arkaly Metbugadyň täze habarlaryny seretmäge oturdum. Awtobus durulga gelýänçe. Fan ulgam arkaly täze habarlar okap durkam, awtobus gelip mülmen awtobusyň gidenini duýmaň alym. Seretdim, awtobusyň gitdi. Mene we işe ýetirmejek bolar. Awtobuslarymyza bir ýygdan gelip dur şäherimizde ýöne giýje galaýmaýyn diýip tiz taksi çağırırdım. Tiz taksi çağırırdın ha? Bolýa, tiz taksi geldi, münnüňiz, heretdiňiz, ol sizi başga ýere gidip barýar. Näme diýerdiňiz? Başga ýere gidip barýan bolsa, ter suwra barýaňyz, men işe giýje galýan, meni işe wagtynda eltmeýi sizden haýyş edýän diýer. Bolýa, giýje galýan diýerdiňiz, işe bardyňyz, taksi bilen hasaplaşjak bolýaňyz bolýan, ile gapçyňyz ýoga. Ol siziň awtoloňyzda galar. Näme derdiňiz? İşte şollaşlamyň birine jaň adyp haýyş ederdim, gel şu taksini uradaly. Häzir onu bir daha soňrak beren pully. Başga çykalgam ýok. Bolýa, dostuňyz geldi, taksini uratdyňyz. Pere otursaňyz, bugün dinç gün ekene. İş gün näle? Be. Arasyny uttun da ýöne işe ýetenler. Köp sağ ol. Tuğlama diýsen gyzykly boldy, söhbetleşigimiz. Onu elbetde ilmedamada size üstüne arda wadiýat işiňizde durmaşyňyzda we şular ýary durmaşyňyzda gyzykly näle başgaýlyk bolsa da gün tertibinizde gyzykly pursatlar köp bolman arda wadiýat. Köp sağ olun. Başap çykyp bildiňiz, bir kabul edýär. Sağ ol. Şu ýerde bir kısa sowalymyz galy. O sowallarym ýöneki.
Bu sowaly Mar welaýatynyň Mar şäheriniň ýaşaýjysy Ahmet Goçmuradow ýolapdyr. Söýgüni 3 söz bilen beýan etseňiz, näme diýerdiňiz? Söýgüni 3 söz bilen beýan etmeli. Awa. Haýsy sözdür? Düşündürüp bolmajak duýgy. Berekella diýär, başap çykdyňyz, köp sag bolun. Innik sowalymdan şeýlerek, bu sowaly Ahar welaýatynyň ýaşaýjysy Ardagul Durdy Mehmedowa ýolapdyr. Diýsen kızykly sowal. Özüm men kimçentek bu sowalymy özüm eşitdim görmek, okabym görmek. Egerde siz başaryp bilen bolsaňyz, haýsyn saýlardyňyz? Ýagny siz sagatda 100 kilometr ılgamagy saýlardyňyzmy? Ýa-da sagatda 10 kilometr uçmagy? Elbette 10 kilometr uçmagy sagatda. Onun çoýundan bir ýokarrakdan göreýin näme? Yani eýdip ýer görjek de her sowalymy soraýar. Birak goloýlaýyna bar bilmesem. Köp sag bolsun aýdýar. Sowallamada umuman size ençeme sowallar gelip goşdy, söhbet ýöne şolaň içinden iň bir başardygymyzdan gowsuny saýlap size ködürledik. Indi bir näçe sowallara berdik. Siziň üçin beren sowallamyň içinde haýsy has aňyňyza galy, haýsy has gowurdyňyz? Turgun hökümünde dünýä çempion bolan bolsaň, haýsy sportyň görnüşinden saýlardyň ýa çempion bolardyň diýen sowal. Tapaýyn o sowaly bize Daşwy welaýatynyň ýaşaýjysy Arslan Akmuradow ýolapdyr. Onda näme? Gel şu wagt Arslan Akmuradowyň bize telefon belgisi bar, şoňa jaň edeli we onu begenler aýly. Näme üçin? Häzir siziň sowalyňyzy biziň mihmanymyz haýlat diýip, ýürütü Arslan Akmuradow üçin ýaýdymda siziň aýdyňyzy eşitdirmek isleýär. Razymy? Gowul olsaýdy. Awa. Gelin onu Arslan bilen habarlaşýar. Alo, salam. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Türkmen wazyryndan jaň edýäs. Biz ulgamda aty gepleşimiziň ilkinji sanyna SMS uradypdyňyz, ýani sowal uradypdyňyz söhbet hatym üçin. Siziň sowalyňyzy biziň mihmanymyz söhbet saýlady. Siz ýeňiz bolduňyz. Sag bolun. Sag bolun. Onda şu ýerde söhbetde ýene goşmaja berjek sowalyňyz barmy? Başga soragym ýok. Onda Arslan, söhbet hatymyzdan istek bilen aýdymyz barmy? Söhbetiň ähli aýdymlar men üçin gowy. Şoň üçin söhbetiň özi maňa aýdym saýlap berýärsin. Sag bolun Arslan, ýene bir ýola gepleşmede gatnaşmagyňyz üçin mundan beläsiň hem işiňizi düşünüp gepleşmede işiň gatnaşmagda mardy bolýar. Köp sag bolun. Ine söhbet Arslan üçin bir şekil aýdymy, ýani siziň ýerine ýetirmegedäki aýdym diňledäli. Haýsy aýdym diňledäli? Islendik bir aýdym diňledäli. Onda bu sowala biz jogap bereli, ýürüti söhbet hasysyň ýerine ýetirmeginde gepleşmede uradan sowalyň içinde biziň ýeňejimiz Daşwy welaýatynyň ýaşaýjysy Arslan Akmuradow üçin söhbet hatym ýaýlymda şu aýdymy ýerine ýetirýär diňlendiň jalan lidat alan. İşten gelip akşam ara sen yoluna bakayın. Gel gözünüm cemalına teşne kalbim yakayın. Gel gözünüm cemalına teşne kalbim yakayın. Aydın gecen bu körünüm barın yere kakayın. Gel boynuma yıllardan küncü düdük takayın. Gel boynuma yıllardan küncü düdük takayın. Takayın yar, takayın yar, küncü düdük takayın. Takayın yar, takayın yar, küncü düdük takayın. Pencereden
dakayın Gel boynuma yallardan hüncülük dakayın Dakayın yar, hüncülük dakayın Dakayın yar, hüncülük dakayın Aydın gecen görünüm barın yere kakayın Gel boynuma yallardan hüncülük dakayın Gel boynuma yallardan hüncülük dakayın Dakayın yar, hüncülük dakayın Dakayın yar, hüncülük dakayın Näde hobat aýdymlarym dinledik siziň ýene tirmeňizdäki şol wagtyň ödünni elbetde ýeren sowallara da siz jogap berdiňiz. Köp sag bolsun aýdýar. Gepleşmede wagt tapyp sany ulgam arkaly biziň gepleşmede gatnaşmagyz üçin. Sağ olun. Size de sağ olsun aýdýar. Nähili pikir edýäňiz gepleşmede hakda pikirleriniz, teklipleriniz bolsa? Gaty gowy mene haladym. Ütköşük bir gepleşik. Mene şu wagtyny öýdedim sen maňa jaň etdiň. Sanly ulgamyň kömegi bilen elbetde bulardan sakasynda gahrama arkadamyz dur. Şu internet ulgamyň sanly ulgamyň ösmegi urny alyp barýan ullakan işleri, döwlet ähmetli işler dur. Biz elbetde gahrama arkadamyzyň öz halky üçin edýän aladasyny duyup ýaşaýar. Şoň üçin şu pırsatda gahrman arkadamyda ähli işlerini uly üstünlükler arzu edýän, jany sag bolsun, ömür uzak bolsun edýär arkadamyň. Elmadama döwlet ähmetli, dünýä ähmetli alyp barýan uly işlerine rowaşlyklar ýarany bolsun. Owunç tügeleme gowy gepleşiň başyndan barpsyňyz, men ilkinji mehmanyň bolanmada diýsen begenýän. Inni ikinji mehmanyň bolup bilýän men taýyn. Açan öýde wagtym işde bolsam sanyny bar kılmaga çyksan, jaň etsen, men sen bilen ýene şunjalak soraw jogap alyp bilýän. Köp sag bolun söhbet, işiňizde durmaşyňyz üstüne gardy ödýäs, ýene bir ýolun hoşa wagt aýdymlaňyz, owadan şekil aýdymlaňyzyň hur köp bolsun arkada aly wurt owadan diýarmyzda siziň mahbada wagtyny toýdurup bayramlanmady, bedäp durmagyny ardy ödýäs. Ondan hem söhbet ýene bir ýolun durmuşda şol wagtyňyzy ulgamda görüşýänçä hoş wagtyňyz. Sağ olun. Ine mehriban tomaşaçylar, biz ulgamda gepleşmeden ilkinji sany Söhbet Kasim filan sany ulgam arkaly gahrman kadam döret berýän şu ajaýyp mümkinçiliklerini peýdalanıp gepleşmede ýalga geçirdik. Elbetde gepleşmeden dowamynda siziň uradan sowallaryňyzdan söhbet etdirdik. Söhbetiňem beren jogaplaryny sany ulgam arkaly size tomaşa etdiňiz. Şoň üçin mehriban tomaşaçylar, bize tomaşa ediň, biziň bilen ulgamda galyň. Siziň uradan sowallaryňyzy biziň gepleşmeden her sanyň mehmanymyza ködürleýär. Şoň üçin 05 55 40 telefon belgimizde SMS sowallaryňyz uradyň. Tebäbiň inneki mehmanymyz ýurdumyzdan parlak geldi Begmurat Anamrad. Siziň gelecek SMS sowallary garaşýar hemde gepleşmeden inneki tanyna mehmanymyza siziň uradan sowallaryňyzy ködürler. Biz şu pırsatda medeniýetimizden, hurmatymyzdan hak gowanlary, gahrman we mehriban arkadamyza köp sawsyn aýdýar. Çünki sany ulgam arkaly ýurdumyzdan ähli welaýatlaryna, ähli merkezlerinden erkin ulanyp peýdalanyp ýokary tehnologiýalary bilen islenlik babatda şeýle ýakyndan söhbetdeş bolmaklygy üçin biziň medeniýetimizi, hurmatymyzy galkynlarýan gahrman arkadamyza köp sawsyn aýdýar. Hormat prezidentimizden jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, alyp barýan ähli tutumy işleri, büyük maksatly işleri hemişe rowaş bolmagyny tüýsüremeden ardy edýär. Ýene bir ýola gepleşmeden innektanna türkmen owazyna görüşýänçä hoş wagtyňyz biz ulgamda biziň bilen galyň.